gazdan gelen pulumyz bütin Türkmenistana asfalt çekmäge ýetýär. Ne kanalizasiýasy bar, ne zady bar. Şeýdip biri-birini susdurýarlar, ýalakalar bar-da arada. Biri geplejek bolsa, ýok, o eýle däl diý, şoňa ynanýarlar. Etmeli däl şu zatlary. Geldimi? Türke geldimi? 700 dollar diýdimi? 700 dollaryny talap etmeli, bolmasa-da agzy burnuny dagytmaly, agzynyň burnunyň ýerini degişdir, üýtget, näder adam bolsalar. Bular öwrendiler beýdip iýip-içip neme etmäni, adam tozdurmany, äsgerenaklar. Biz öz Türkmenistanymyzyň ýerinde ikinji derejeli adam zaten, ikinji ýerde durýas, ikinji sort bolýas-da, indi olaryň dilinde düşündirip aýdaýyn, rusça goşup gepleýärler, ikinji sort adam biz, sort. Türkmençeläp aýdan ikinji derejeli adam, adam ýerine goýanaklar. Türkiýä gelseň sen bäşinji derejedäki adam. Ýabanjymy ýabanjylygyňy bil diýerler. Öýtdirmeli däl. Uruň, gyryň, sen sebäbi bir türkmen getirdi bir ýere, sen türk alyp gelmedi.